Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňüňizde durmuş durluga satly gepleşigimiziň täze sany beýleki gepleşiklerimizden has tapawutly bolar. Näme ip soraýaňyzmy? Gepleşigimiziň bu gedek täze sanynyň mihmany 2009-njy ýylda ýanglanýarmyň geňjisi biziň parlak denan aýdymçymyz Aýjamal Jumanýazow mihmançylykda bolar. Elbetde Aýjamal biziň durmuş durluga satly gepleşigimiziň bu täze sanyny siz üçin ýörüýte canly ýagdaýda köp sanly aýdymlaryny ýerine ýetirip berer we Aýjamal dogrusyny bir näçe siziň gyzyklanýan sowallaryňyzy bugün Aýjamala ködürler. Elbetde Aýjamalym o sowallara gyzykly geňişleýin jogap berer diýip umyt edýär. Aýjamal, sizi Türkmen Portal web saytymyzda tomoşaçylara ködürlenýän durmuş durluga satly gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun, cennet. İlk bilene gepleşiňizde çağıranlar için haşyň siziň gepleşiňizde bir näçe şowkun aýdymlary, aýdymlar, halk aýdymlary getirdik. Näçe bolsa halkymyza ködürler. Getirdiňiz we esas aýratyrlygy bolsa jaly ýagdaýda ýerine ýetirip berýäňiz. Aýjamal, gepleşigimizde ýene bir gezek sizi hoş gördük. Elbetde ine görüşmýäli biziň hemaýetkarymyz Sultan restorany, ýagny paýtagtymyzyň bir gödel kunjoklarynyň birine ýerleşýän Aşgabat Sewda Medeniýet jalşy merkezindäki Sultan restorany ýörüýte bugün biz üçin, ýagny hormatly mehmanymyz siz üçin bir öz datly defterhandan süýjü nygmatlary saçak ýazyp sizi garşy aldylar. Elbetde şu pursatda Sultan restoranyna ilk bilen sag bolsun aýdýar. Inni Aýjamal bir söhbetdeşlige başlamanka size taýýarlan sowallar saňa ýetirmänkä bir owadan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bersen. Bolarmy? Mehriban tomoşaçylar, ýene bir gezek ýatladýar. Durmuş durluga satly gepleşigimiziň bu gezek täze sany beýleki sanlardan has tapawutly bolar. Sebäbi biziň bugünkü hormatly mehmanymyz Aýjamal Jumanýazow siz üçin ýörüýte canly sesde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirer. Dinleýän edetalım. Yigit mert erden öner, kimim ýagşy pelden öner, hakdy ýene döwran döner, arkadan terdar gelli. Yigit mert erden öner, kimim ýagşy pelden öner, hakdy ýene döwran döner, arkadan terdar gelli. Arkadan terdarym ak güllere hemaýat, döwlet kuşy başymda, daşymda beş velayet. Arkadagy terdarym ak güllere hemaýat, döwlet kuşy başymda, daşymda beş velayet. Dowamata dowam olup, asırlara rowan olup, kederdi dowma dolup, arkadagy terdar geldi. Dowamata dowam olup, asırlara rowan olup, kederdi dowma dolup, arkadagy terdar geldi. Arkadagy terdarym ak güllere hemaýat, döwlet kuşy başymda, daşymda beş velayet. Arkadagy terdarym ak güllere hemaýat, döwlet kuşy
duçardır Til Türkmene beýigiyam arkada Arkada şöhraty da arkada Ak ýollarym rowan bolsun arkada Arkada gaýraty da arkada Ak ýollarym rowan bolsun arkada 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 Ay Cemal, owadan aydym üçin arkadagymyzy, gahryman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz wagt edip bir owadan aydymyň birini ýerine ýetirip berdiň. Owadyň belentlerden belent ýanglansyn, goý sen owadyň biziň toý bayramlarymyzy bedäp dursun. Indi siz üçin taýýarlan bir sowallarymyz, eger mümkin bolsa, taýin bolsaňyz, bir tomoşaçylarymyzy, sen dinleýijilerini has bir gyzyklandyrýan bir sowallaň ilkinjisi elbetde owadan denen, owadan setli denen, nerede dogully, näçinji ýylla we haýsy mekteplerde, haýsy ýokary okuw jaýyny okudyk diýen bir sowallar elbetde has gyzykly bolup durýar ilkinji bilen. Eger mümkin bolsa şol sowallara jogap bersen. Sağ olun. Cennet ilk bilene gepleşiňizde hormat edip çağıranýyz üçin maşgalamyň adyndan köp sağ bolsun aýdýar, gepleşiklerinize iýiliklerini tomoşa edýär. Özüm barada aýtsam, men 1989-njy ýylda Mar welaýatynyň Tagtabazar etrafynda dünýäge indim. Şol Tagtabazar etrafynyň 7-nji orta mektebini, ýagny öz owamyzyň 7-nji orta mektebini tamamladım. Orta mektep tamamladım. Maşgalada näçe dogan aýjamasy? Maşgalada 3 tane dogan. Siz ulusmy ýa orta? Men iň ulusy. Iň ulusy. Hawa 2 gyýyp bir oglan. Ana mektepde okan döwürlem ýurdumyzda bir näçe bätleşikler bar, çağaçyklardan başlap uly ýaşlylar arasynda geçirilýän bir näçe bätleşikler bar. Ine gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň saýasyna ýurdumyzyň her bir güni toý dabaralara betlenýär. Bir näçe bätleşikler gurnap berdine öz dehinimizi, ukyýymyzy açyp görkezmek üçin menem şo ýaňy bir 3-nji, 4-nji synplardadym. Şo ýaş çağaçyklaryň arasyna geçilen merjen däneleri bätleşigine gatnaşdym. 2-nji ýere munasip boldum. Dutar saz uralynyň ýanyna biziň milli senedimiz bolan Dutar saz uralynyň ýanyna aýdym ýerine ýetirip ýeňji boldum. Ýeňji boldum. Ondan soň orta mektebi tamamlap, orta mektebi tamamladım. Ondan soň şo owamyzyň medeniýet öýünde medeni çäre gurnaýjy bolup işledim. İşe başladym. Daşyndan aýdym sazymam goýamokdym. Toý dabaralarymyzda, bayramlarymyzda medeniýet öýünde mektepler arasynda geçirilýän bätleşiklere gatnaşýardym. Iň birinji gezek, ilkinji uly sahna haçan çykdyňyz? Näçinji ýylda? Men ilkinji gezek şo orta mektepde çağalar arasynda bätleşikler bolýar, ýa bayramçylyklar bellenýär. Şonda ilkinji ýerine ýetiren aýdymmy şu atymdan beren gyzykly bolsun. Sowully gyşlar, saýrady guşlar, gödüňiz aýdyň jany dogan gardaşlar. Çalyň şadyýan, boluň şadyýan, toýdur bayramdyr jany bizi ýaşadýan. Gelin orudum, dolsun howudum, tirsege galsyn jany külli ogudum. Gaty dogry aýdymyň sözlerine de toýdur bayram bizi ýaşadýan. Goý ýurdumyzda hemişe toýlar köp bolsun. Toýlaň bir owadanlygyny bir badyna bad goşýan siz aýdymçylaryňyz hemişe owadyňyz belet ýanglanýar. Indi Ay Cemal, eger mümkin bolsa, ýa-ni diýdim-de 3-nji, 4-nji klasda merjen dänlerge bäsleşigine gatnaşyp
ýeňji boldum diýdim. Indi öýüňizde başga da aýdym aýdýan barmy ýa sunugat ýoly bilen meşgul bolýan, seni bir itergi bermek üçin hem zehiniň bolsa da biraz maşgalada da gollaw gerek. Belki ejen kakandyr ýa dogollaw üçin de meşgul bolýanlar bardyr. Onam aýdyp geçäýeli. Hawa doğrudanam maşgalamyz bizim sunugada diýsem ul sarpa goýýar. Men her bir çykyşlamy umuman sunugada maşgalamyz gatqa goýýar. Sunugada ul sarpa goýulýar bizim maşgalamyzda. Menem birinji dinleýjim kägäm diýesim gelýär. Ejem, dädem, hosarlam men hemme aýdymam. Birinji dinleýjilem men maşgalam. Ondan maşgalamyzda öz atam dutar sazurlarına aýdym. Öz saz çalýardy. Ondan soňra daim ejemin dogany. Diýmek, ejeňiziň hem kakaňyzyň hem özleri, hatda öz doganlary, kakalarym sunugat maşgalasy diýsek ýalňyşmak söýlemmi? Ol sunugat maşgalasynyň hem miwasy siz bolup gitýän söýlem. Ondan elbetde olan gollawy bolup siz eýem bugün Aýjamal Jumanýaz we tügelemi bir halkyň söýgüsini gazanan aýdymçy tügelemi. Bir ejeňiziň kakaňyzyň janynyň sag bolmagyny biz tüýsüregimizden arzu edýär elbetde. Indi olan yardımından daşary bir halipa biriktirdilermi seni? Belki mualliming vardır ya bir nusxalyk mektep bolup duran bir adam vardır. Hükmani suratda bolaýmaly ol ya belki birine meňdäkin gelenleri bilýärmi? O sonra men çağırykdan şo orta mektepde okaýaka daşyndan ýürüýte urnoklar bardy. Gatnaýardyk men özüm aslında kiçilikden arzum dutar sazuranyň ýanyna özüm çalyp aýtmagy arzu edýärdim. Ana şo öz atam öz mektebimizde muallimdi daşyndan şoň urnoga gatnaýardyk okumyzdan daşary. Dutar sazuranyň ýanyna edil şuada özüm çalyp bilemek, çalyp bilmek kiçilikden arzumdy. Ýa-ni dutar sazuranyň ýanyna aýdymlar ýerine goýýar. Köp sağ ol Aýjamal. Inni geleli siziň öz maşgalanyda. Söyleme biz bilýäs, özüň bir eje balalaň bar. Mümkin bolsa şonam aýdyp geçeli. Aýjamalyň öz näçe fan çagasy bar. Olar sunugat bilen gyzyklanýarlarmy diýen sowal elbetde biziň tomoşaçylarymyzda dörendir. Mümkin bolsa başysyny. Gyýyl maşgala, kişi maşgalatda onuň iň bir aýdasym gelýär. Gyýyl maşgalaň iň bir bagtly fursady, bagtly wagty biriniň öýüne gelin bolup baranna bir täsir wagtda. Menem bagtly maşgalam bar, iki sancak ogul perdenim bar. Ikisem sunugat ýolundan gidesi gelýär, şu wagtdan bildirýär. Hawa. Ondan her bir enataňam borçda çağan arzuny amala aşyrmak, oňa gollaw bermeli. Owadan ýurdumyz bar, asuda ýurdumyz bar. Çağa çyklamyz. Arzulan hasyl bolýan ýurda elbetde. Çağa çyklamyz ak mekteplerde owadan çağalar baglaryna okap bilim alýarlar. Bizem bulara buýsanýas. Ondan galy bersede näme çağa çyklamyň öňüne goýulýan maksadyna ýetirmek üçin çağa enataň borjy birinji ýerde durýan qadýan. Aty dogry aýdýan Aýjamal. Indi biz bilýär sen 2009-njy ýylda ýaglan ýarym telewäsleşigine gatnaşyp ýeňji boldun. Şol pursatlaryny ýatlap geçmek sen özüň üçin hem ýakymlydyr. Biz üçin bolsa has gyzykly sahna sen üçin näýil boldy? Olaýam ýanky merjen däneleri bäsleşiginiň has bir ýokary derejede ýam ullaň arasynda öz deňduguşlaň ýa senden ulular bar meselem aýdaly we bir aýdary ykbalyň çözýän bäsleşik diýseň ýalňyşmyň kakdyýar. Bir näçe halipalaň öňüne çykyş etmek, onda bir bäsleşikde ol. Ýeňji bolmak, ýeňilmek, bäsleşik ol gyzykly-da. Men üçinem iň bir ýatdan çykmajak bir şol öňde saňa baha berip oturan halipalaň öňüne çykyş etmek. Ondan sen näçe sahna çykyp ýörenem bolsaň, sahnaň özi alçyratýar-da. Ondan öňde saňa hemme seredip, sen aýdyma baha berip, ondan tolgunmazlyk asla mümkin däl. Hemme zat ýadymdan çykýar. Ýeňiş gazanar pikir edipdiňmi şonda?
esasy kimin anamyny ödemeli sen maksadyň? Yeňmek Belki seni durmuşda bolýan zaten öňe gidip barýan adamy bir ayagyndan çekýänler wa ýa goltuq berýänler wa käbir adamlar meselem ay sen başarmaýan diýýänlere gorkozmak üçin dähme çekýärler bilýän. Şo maňa şey diýdi, men häzir şoňa gorkozaryň, men nämen başarýan. Käbirleri diňe ol adamlara öns bermän, diňe öz öňüne goýan maksat üçin kän azap, kän dähme çekýärler. Men maksadım şo wagda men şeýle pikir dedim. Halkymyzyň göwünden turup bilsem, şolaň gyzgyn el çarpışmalaryny gazanyp bilsem, men ine bar Sen üçin şol ýeňiş. Şode. Demek sen tomoşaçyň, sen dinleýijileň bir gyzgyn el çarpışmasy sen üçin eýam ýeňiş ol şeýlemi? Şol arzumam meni üstünlüklere getirdi diýip aýdasym meli. Gaty dogry aýdýan Aýjamal. Inni sözümüz gurup bolmaz ýaly. Ýaglan ýarymda ýerine ýetiren aýdymlaň adyny aýdyp geç. Birinji bilene mümkin bolsa, soňam bir sen ýerine ýetirmende, jany sesle ýerine ýetirmende aýdymlaňdan tomoşaçylarymyza ýetiräýeli. Ulhawaslan. Bira owadan ýurdumyzy, watanymyzy wasp edýän aýdym. Biram desandan söýmüşem seni diýen türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirdim. Aýdymlaňa kim saýlap berdi? Aýdymlaňy şo ýanky diýişim ýaly, maşgalan, ejem, iň golky beren ejem. Köp sağ ol Aýjamal. Inni mehman tomoşaçylar siz üçin ýörüýte häzir Aýjamal Jumanýazow biziň durmuşlarga satly gepleşigimiň täze sanyň mehmany janly sesde bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirer. Dinleýän diýinjem. Yaş başımdan ömür duman aylanıp yeni belli gamlı günlüme uğrulup Yaş başımdan ömür duman aylanıp yeni belli gamlı günlüme uğrulup Gümüş atlıqıyla aklım allarıp Belli sensiz yörer yolum yak bolur Gümüş atlıqıyla aklım allarıp Belli sensiz yörer yolum yak bolur Dostlar haber sorsun benim halımdan Kurtulmadım bununla cevretip hadan Dostlar haber sorsun benim halımdan Kurtulmadım bununla cevretip hadan Menden yüz döndürüp özüme söz verip Elli sensiz yörer yolum yak bolur Gümüş atlıqıyla aklım allarıp Elli sensiz yörer yolum yak bolur Pelek beni töwer yara duş etti Gamlı yaşım bunu ile pas etti Pelek beni töwer yara duş etti Gamlı yaşım bunu ile pas etti Menden yüz döndürüp özüme söz verip İlle sensiz yörer yolum yak bolur Gümüş atlıqıyla
aklım alları indi sensiz yürür yolum yat bolly doktor haber sorsun menin halımdan kutulmadım bununla çevretip halım doktor haber sorsun menin halımdan kutulmadım bununla çevretip halım menden yüz döndürüp özüme söz verip indi sensiz yürür yolum yat bolly gümüş adlı beyba aklım alları indi sensiz yürür yolum yat bolly indi sensiz yürür yolum yat bolly indi sensiz yürür yolum yat bolly Kollu sevgilim gülü harallı bura Kurudu hazanım yeri gelmedin sonra Bir düşmanım dili aramız bular Uzaklarda kalım evidim mehri Bir düşmanım dili aramız bular Uzaklarda kalım evidim mehri Ne böyle yaptın sen aşkım adına Aklı altın sen düşersin yadıma Ne böyle yaptın sen aşkım adına Aklı altın sen düşersin yadıma Divana ben Mecnun taktın adıma Fatı öçüp gittin o evidim mehri Divana ben Mecnun taktın adıma Fatı öçüp gittin o evidim mehri Berekeller gözler cillak, yüzler nur değil Kıldan içe bizlerim, alkımın kar değil Aydır başı tücü, ardulum var değil Ardulur münettim, evidim mehri Aydır başı tücü, ardulum var değil Ardulur münettim evidim mehri Ne böyle yaptın sen aşkım adına Kanlı altın sen düşersin yadıma Ne böyle yaptın sen aşkım adına Kanlı altın sen düşersin yadıma Divanım Mecnun taktın adıma Fatı öçüp gittin o evidim mehri Divanım Mecnun taktın adıma Fatı öçüp gittin o evidim mehri Fatı öçüp gittin o evidim mehri Ardular münettim
biri. Ay Cemal, aydımlan üçün yine bir gedek sağ olsun aydiyat şirin ovadan bir malayım ovadan, mahmal ovadan hemişe badi hiç kaçan badi yatmasın elbette. İnne şeyle sual veresim geliyor. Aydımçı köpüň adamsy. Günne toyda bayramda. Aydımı gow yerine getireňde de hökmani suratda bir 10 adamın içinden 2 tane tanqid yetirýär. Şoňa nähil garaýaňyz? Öýköleýäňizmi şol adamdan? Öýkölämek. Öýköläňiz. Öýkölükdämisiz? Yok. Yok. Näme üçin men durmuşda şodatlara öňünden özümi taýýarlaýan. Ha. Sebäbi köpçülüge sen iyli adamsy da oňa gaty görüp ýa öýkölemeler, düşünmeli. Hemme adamyň seni gow görmegi asla mümkin näl. Bir gow görüpler, her kimin öz halayan aydymçy görüpler, öz halayan zat görüpler. Şoň üçin men o zatlardan öýkölämek, mudama özümi şo zatlara taýyn. Birden gelip aňardan geldi de bir size ýakmajak söz diýende size özüňiz näle alyp barýaňyz? Edir şo pursat. Men aslynda özüm şu taýda aýdaýyn bolsa, men içime salýan köp zat. Köp saat içinde. Men şonu etmejegim ýöne, şoň men öýkölesem hem şonu bildirem. Bildirmeýän. Saklaýan. Durmuşda siz nähil adam aýdaly giýinmi ýa has bir gaharjaňmy? Näýlisem men özüm durmuşda giýin. Men geçirimli gowurýan özüm. Geçirimli gowy. Geçirimli köp zat ýeňýärde. Dost siz üçin nähil bolmaly? Ne mektep ýyllary joran dostum bolup biler, talip ýyllary bolup biler. Ýöne iň ýakyn dost ejem Kadriýa. Siz üçin iň ýakyn adam Eje. eje. Şuma adam ejeňe bilen maslahatlaşýaňyzmy? Şu adam. Inni ödüňiz ejede. Eje bolsamam iki çağan ejesi. Şonda da ejemen iň ýakyn maslahatçymam, dostumam. Gepleşiňde de gaýtman kamam bir näçe gow maslahatlar berip goýberdi. Enäniň akpatasy ýagşy diler hemişe bir gow ýollardan ýöredir, arzuwlaňa ýetirer diýär. Dogry aýdýaň Ay Cemal, inni şeýle sowal beresim gelýär. Sungat ýoluny aydymçy, aýdaly ýaňy başlan aydymçy ýa-da öňden bäri bir aýdýan aydymçy bolsun. Sahna çykanna ýa-da köpçülüge çykanna bir halkyň adamsy nähil bolmaly? Men pikirim esasana aydymçylar öz geýen egneşiňe üns bermeli diýip aýdasyn. Sen sahna çykanda aydymdan öň sen eşiňe seretdiýärler köpçülükde. Onuň hökman men ýeňerin ýa men şeýderin edil o maksat menne ýok. Esasy halkyň söýgüsini gazanmak men pikirim. Şolaň gow sözüni eşitmek. Şolaň gyzgyn gollawy ýekäň çaň çykma diýişýärler. Sen halk iyil bilen adamda. Dogry aýdýar. Ine Ay Cemal ýaňy doglan ýerim Mar welaýet Tagtawadyr etrawy diýdim. Tagtawadyr etrawy diýilende de saryk ýoly diýilýär. Tenden dinleýijileň esasy garaşyk äheni. Inni bir ýaňy aýdymlaňym dinledip, sen häzirki zaman döwrewap aýdymlary ýerine ýetirip berýäňdir. Biz üçin, ýa tomoşaçylarymyz üçin elbetde. Inni aýdyma başlaýaňda haýsy ýoldan aýdyp başladyň? Men şo ilk dogulup dören ýerim şo Mar welaýetinde şo ýoldan aýtdym. Ýöne soň başda meni halk köpçüligi pes aýdymlar bilen meni kabul etdiler de. Inni häzirki wagtda edilne şu wagtlarda birazajyk şowkunly, ritmiş aýdymlaryň üstüne köpräk işleýäsine toýdur bayramlarda da ýöne medlin aýdymlamam gapdalymdan goýamak sebäbi toýlara da baramda şol aýdym aýdaý diýen ýeşler bolýar. Men gow görýän aýdasym ele gow görýän pursatym şo. Köpçüligi, halk köpçüligi Bay şol aýdym aýdaý diýerler, men üçin ýakynly doýury. Inni Ay Cemal özüň diýende pes aýdymlar bilen kabul etdiler başda. Inni häzirki döwrewap aýdymlar bilen aýdýan toýda bayramda saňa kyn düşmedimi? Pes aýdan has ritmli aýdymlara geçmäne. Birazajyk kynçylyk döretdi. Pes aýmerden aýdyp
birdenem şowkuny çalp depkin aýdymlara geçmek birazajyk aljaratdy ýa-ni. Halipalar dinledim, Türkmenistanyň ahat-gadanan artisti biziň Zehinli aýdymçyny daşyny Hemra Recep'in aýdymlaryny şolary dinläp, şowkuny aýdymlaryny dinläp öýde öz üstünde işläp, sadan oglanmaz bilen bile işläp, denan maşgala gelşäjek aýdymlary saýlap şeýip işleşdik. Maňa gat bir kyn düşmedi. Inni ikisini saýlamaly bolsa haýsyn saýlardyň? Tarık Pessaymya ýa-ni ritim aýdymlar. Inni soň bir hiljek şowkuny aýdymlara geçdim, inni şunda durasym geldi. Şunda durasym geldi. Size iň ýakyn adam käbäňiz haýsyn halaýatydy? Ejemden, şo başda aýdan aýdymlam. Ejem hasam ene barada aýdymlary aýtdyrman gowy ýa. Inni şu ýerde sözüme gowru bolmady, ýa ene barada bir aýdym. Başyny kimlenip berän? Kış günleri bahar bolar balam diýse eneler. Ene ýaly içilsinler ýene geljek seneler. Hiç bir dady deňep bolmaz edidine yüreğine deregine. Şonuň üçin watanymy deňeýän ene yüreğine, deňeýän ene deregine. Şonuň üçin watanymy deňeýän ene deregine, deňeýän ene yüreğine. Sağ ol Ay Cemal, owadan sesin bilen watanymyz, enelerimiz elbetde owadan arzuwlar arzuw edýän. Näme diýeýin, tolgundum elbetde owadan aýdymy ýerine ýetirip bereniň üçin köp sağ ol. Inni Ay Cemal, zenan maşgala bir renkleri gowy barýar. Haýsy renk gowy barýar? Men ene ödüm görensiňem Ýaşyl renk. Gök ýaşyl renki. Şu renkler gowy barýar. Naharlaň içinden haýsy nahar pişirme gowy barýar? Belki çağalaňyň has gowy barýarlar bardyr. Eýden hamirli naharlary pişirme gowy barýar. Aýdyma hiňlenip. Fermentleringizem şu naharlary gowy barýar. Inni durmuşuňyzda her bir insanyň durmuşynda bir ýatdan çykmajak bir hasam tolgundyryp hergedek şol pursat ýatlaryny gözüne ýaş aýlanýan pursatlar bolýar. Bagtdan ýaňa. Şol pursat ýatlap geçäýeli. Elbetde birinji aýdasym melen eje bolmak bagty, üýtgeşik bag, özüň eje bolmak. Eje diýip Eje gadryny, eje bolandy. Eje müýüne barýaňa, eje diýip gapydan girýäňa. Şo duýgy inni özümde çağajyklam mektepden çağalar bany eje diýip gapynatçy, bir baxt pursar. Mümkin bolsa sizi gynandyrmaga islam zok ýöne bir has bir oýa batyrýan şonna gynanmalam dälekenim diýen pursatyňyz barmy? Bolupdymy şeýle pursat? Soň gowy bolýany kene diýen. Hawa, şonna özümde şeýle maksat edinipdim-de. Şu ýangan diýarim telewätleşigine ilki 2009-njy ýyldan öň bir kere gatnaşyp ýeňiji bolup bilmän iýdim agaýdanım. Bir hile gözüme ýaş aýladym. Ýöne ýene-de öňümde özüme maksat goýdum. Bu ýyl bolmasa indiki ýyl ýene gatnaşarym. Menem ýeňiji bolarym. Ýadyna ýokary gowy jaýyna giremde. Ýokary gowy jaýyňyzyň adyny aýdyp geçäýin mümkin. Bahraman arkadamyzyň hut özüniň şah adamy bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlady. O ýerde de bir näçe biziň ýurdumyzda belli halipalarymyz, meşhur aýdymçylarymyz, okap, rahmetçi, bilim alýarlar. Şolaň arasynda okap bilim almagym men üçin eň uly baht. Şu owadan paýtagtymyzda ýaşamak özi, owadan asuda ýurtumyz bar biziň. Şunna ýaşamagyň özi diýsen uly baht. Hemme biz ine aýdymlarymyzy arkaýyn studiýalarda ses goýup halkymyza ýetirip bilýär, şekilli aýdymlarymyz bilen ýetirip bilýär. Elimiz uzadan ýerinde ýetip dur. Dogry aýdýan. Ay Cemal gaty dogry. Ay Cemal häzir tomoşaçylarymyz üçin ýene bir näçe owadan aýdymlary jany sesde bir ýeteli eger mümkin bolsa soň sowalarymyza geçelim.
kızıl gülüm men yüreğim dilim dilim gel yanıma hiç olmasın aşık oğlan hayrar dilim taralmasın kızıl gülüm men yüreğim dilim dilim gel yanıma hiç olmasın yaşının köptür kardeşi aman olsun devredaşı yekeyi dünyan yollaşı danlı yaman pis olmasın yaşının köptür kardeşi aman olsun devredaşı yekeyi dünyan yollaşı danlı yaman pis olmasın yekeyi dünyan yollaşı danlı yaman pis olmasın Ýa-ni cennet sözümüz gowru bolmaz ýaly öz salyr sarık ýolumuz barada gurrun etdikden şu ýerde halipalara ýatlasak gowlar edil sözümüz gowru bolmaz ýaly şo ýollanam birwent aýdym himlenip beren. Baş üstüne. Ne tartabadar etrafı diýilenne derrow gödöňe pendi nagmalary özüňem bilýänsiň özümem şo ýerde rahmet çekip gaýtdym şo folklor toparyn bir ustady da olar ine şolaň goýan eserleri bar şol eserlerden bir ben misal üçin gyýdyň bukçasyny şon ýaljak wakalary görkezýän aýdymdan bir ben dinlep beren. Yaşıl bağlı el yüzemi duldan asginin ene can dahi daydalım gelinne yitti diye verene can dahi daydalım gelinne yitti diye verene can menin gelecek yollarıma badam ekkinin ene can badam başları kaydanla balam diye verene can badam başları kaydanla balam diye verene can. Sağ ol Aycemal. Ovama varan ýaly duydum şu an ödümi. Inni owadan aýdymdan ýene bir kısanyny tamaşaçylarymyza ýetirerik. Sowallarymyzy dowam edelim.
yüzüme geldi. Yarım korkutma yüzüme geldi. Eden işlerinin kuştuğun billi. Enim atam idam enni kalli. İdamda karanın gözleri kalli. Enim atam idam enni kalli. İdamda karanın gözleri kalli. Nedeyin Allah'tan berekellah. Karaya topukağın eken giyceler. Karaya topukağın eken giyceler. İnni fikir etyen udum giyceler. Kuyuda yetler tanalay tücüceler. Palıklı oturlu borlarım lalli. Büyüde yetler tanalay tücüceler. Palıklı oturlu borlarım lalli.
Ay Cemal, mümkin bolsa şeýle sowal beresim gelýär. Denan maşgalan awatlygy bir durur ýaly, agdy berligi bolar ýaly. Nähil häsiýetde bolmaly? Maşgalada en esasy näme ayal maşgalada sen dikarda rahmet çekseňem ýene ayal maşgala öýüňe gelensoň sen öý biýkesi çağa çyklaňa da seretmeli, öýüň arasaçylygyna da nahar şorada ayal maşgala seretmeli. Häsiýet näil bolmaly? Öýe gelensoň eýem öý biýkesi bolýanda diýdim. Bilýärmi? Durmuşda bolayjak batlar da ne işten ýa-da gelen wagtyň bolar ýa toýdan gelýän, giýjirak gelen wagtyň bolýar. Onda da näme çağa çyklan şu maşgala awat bolmak üçin ayal maşgala näme birini ber şomarlyp aýdasyn meli. Dogry aýdýan. Indi Ay Cemal, ýang diýdiň-de zähmet çekdiň saryk ýoluny ilki aýdyp başlapsyň, zähmet çekip häzirki döwre wap aýdymlary ýerine ýetirýän. Indi öňüňde bir meselem aýdaly tomoşaçylarymyz üçin ýa dinleýijilerimiz üçin belki garaşylmadyk täzeliň bardyr. Yine täze gowy aýdymlaryň üstünde şu wagt işleýär, aýdasyn meli. Owadan şahirlaryň goşgularyna ýa-da ata-babalarymyzdan gadymdan gelýän aýdymlaryň üstünde işleýär şu wagt. Nesip bolsa ýuwaşadan halkymyza ýetirer diýip aýdasyn meli. At dogry aýdýan, elbetde biziň ata-babalarymyz, ene-mamalarynyň bir şol döwürde dinleýän aýdymlaryny häzirki ýaşlara ýetirmek, olaň aňyna goýmak elbetde aýdymçylygyň, sunuga diýişkärleriniň bir esasy borjy bolup durýan diýen. Bizim sizden elbetde aýdymçylardan biziň bir ullakan haýyşymyz diýsegem belki kabul edersiňiz. Bir has öňkü gadym aýdymlarymyzy, bir ata-babalarymyzyň halipalaň aýdymyny, has bir ýörgünni häzirki döwre wap bir görünüşe getirip köpräk çykaryp aýdymlaryňyzy hödürlenmeňizi haýyş edýär. Elbetde eger mümkin bolsa, işiňizde üstünlik arzu edýär. Indi Ay Cemal, talip döwründe ýa bolmasa bir sahna çykanňyzda sizde ýatda galyjy, belki gülkülip pursatdyr, ýa belki şonda şeýle bolupdyr diýip ýatlaýan pursatlaryňyz bardyr. Onu paýlaşsaňyz biz bilen. Ýokary okuw jaýyna giremizde näme adyň tutulmagy, talip bolluk diýip begenýär-de iň bir ana kursdaşlaryň bilen bileje 5 ýyllap bir okuw jaýyna bileje bir gapydan girip bir gapydan çykyp iň bir ýakymly fursatlar. Ana talip döwrüniň taliplik ýyllarynyň özü bir ýatdan çykmajak ýyllarda. Onun her bir günem ýatdan çykmajak günler kän bolupdyr, haýsy ýerine aýtjak, iň bir gyzykly wagtlar. Ay Cemal, eger mümkin bolsa ýene tomoşaçylarymyz üçin, sen dinleýijileň üçin bir owadan aýdymlardan ýerine ýetirip berseň, ol howasly. Feryat edip ağlap kalın gözüm. Hat yazıptın el bilen, söz veriptin dil bilen, lebimdeki bal bilen ağlap kalın gözüm. Lebimdeki bal bilen ağlap kalın gözüm. Düşman taşınalımı yametle gönlüm bağlımı, bu tuvan yaş kalbimi dağlap kalın gözüm. Bu tuvan yaş kalbimi dağlap kalın gözüm.
açılsın alın bağıtın bağlap kalın güdülüm açılsın alın bağıtın bağlap kalın güdülüm başına atılan kürtü tekmeni koydum derdi aşık oğlun sıyırdı ağlap kalın güdülüm aşık oğlun sıyırdı ağlap kalın güdülüm tekmeni koydum derdi ağlap kalın güdülüm Çağalık yıllarına Çağalık yıllarına bile oka oynardık Tertitini öykülüdüp te gülüşüp yaynardık Tertitini öykülüdüp te gülüşüp yaynardık Beğendiydim söymedim ben de gül verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Beğendiydim söymedim ben çemen verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Aylanıp 10 yıl doldu Aylanıp 10 yıl doldu Yaşım 17'e geldi Cemalına hayran bulup kalbim tüygüden oldu Cemalına hayran bulup kalbim tüygüden oldu Köyyendiydim söymedim ben Beğül verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Köyyendiydim söymedim ben Çemen verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Köyyendiydim söymedim ben Beğül verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Köyyendiydim söymedim ben Çemen verdim almadım Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Bu dünyada senden başka men ödveli töymedim Men ödveli töymedim Men ödveli töymedim Men ödveli töymedim Başka gayri töymedim Şu yerde bizi ilerleyici tomoşaçılarımızın birini elbette biz Ağdaq keçesimiz geliyor. Yani Mar vilayetinin Garcagat Hususi Kärhanasının televizor radio ustası Garliyev Muhammed Murat. Muhammed Murat doğun size biz sağ olsun aydiyat bizim hemişeki tomoşaçımız, hemişeki ilerleyicimiz öz tesvirleriniz bilen bizim gepleşiklerimize has bir yakından ünsürüp seyredýäniniz için sağ olsun aydiyat. İşinizi üstünlük toy bayramlarda duşmak nasip ettin. Köp sağ ol Aycemal, lezzetli bir yakımlı owadan aydımlan bir hasam dinleyicilerin bir söyleyen aydımlarını bizim gepleşigimize getirip yerine getirip beren için sağ olsun aydiyat. Size taýýarlan sowallarymyz şulardan ibaret. Sowallarymyza da giňişleýin jogap berenimiz için sizin yakymly aydymlaň ýanyna bizim sowallarymyz has betirek diýeýin. Elbette dinleyicilerin bir gulagynyň posuna açdyň jany sesde bir yerine getirip bermek bilen şu pursatda bizim
hemişeki hemayetkarymyz Sultan restoranyny biziň gepleşigimiz üçin, siz üçin Aýjamal datly destelhanyny ýalyp bir owadan saçaklar beden üçin sag bolsun aýdýas. Sultan restoranyna zähmet çekýän her bir işgäre jan saglyk arzu edýäs. Hemişe müşterileriniz kän bolsun. Siziň restoranyňyzda doglan günlerdir, toýlardyr, bayramlar kän bolsun. İşiňizde üstünlük. Inni Aýjamal ýene-de bize bir hemayetkarlyk edýän bir näçe biziň öz telekeçilerimiz, türkmen telekeçilerimiz biziň her gepleşigimizden her gedek sanyna gelýän mihmana öz sowgatlaryny ugradýarlar. Mümkin bolsa şol sowgatlary size gowşursak. Eger mümkin bolsa kabul etseň biziň türkmen telekeçilerimiziň Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiir ýag brendi size öz sowgatyny ugratdylar. Kabul edin. Nasip etsin. Ýene-de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bold brendi size öz sowgatlaryny ugratdy. Kabul etseňiz. Sağ olun. Belki bilýärsiň, belki inni tanış bolarsyň, biziň paýtagtymyz bir bezeýän, bir öý bezeglerini, bir öz müşterilerini hödürleýän Bostan konsept dukany. O da biziň öz hemayetkarymyz. Sowgatlaryny uratdylar. Ýene-de biziň paýtagtymyzda türk tagamlaryny öz müşterilerini hödürleýän Katmer, ýagny deňsiz taýsyz ýeketäk Katmer kafesi. Bu ýerde türk tagamlary we dadyk görüň, maşgalaňyz bilen baryp diýinjelip arkaýyn tüýjüliklerinden dadyk bilersiňiz. Bu bolsa ýene-de bir türkmen telekeçilerimiziň bir önürýän süýjülük tordy. Tort konditor önümleri Ziyat Hil dükanynyň size ýürüýte maşgalaňyz üçin tort uratdylar. Kabul edin. Çaýçyklaryň maşgalaňyz bilen çaý başyna dadyk görüň. Hawa cennet ýene bir gedek gepleşiňizde çagyranyňyz üçin köp sag bolsun aýdasym Melya. Taçaklamyz hemişe şunýal owadan nazmatlardan dolup dursun. Sowgatlar üçin hem siziň hemayetkarlygyňyzda da köp sag bolsun aýdasym Melya. Nesip bolsa bizim näme toýlaryňyza baryp hyzmat edip duraly. Bize şeýle owadan ýurtda ýaşamaga, öz aýdymlarymyz bilen halkymyza begendirip durmaga, öz aýdymlarymyzy halkymyz bilen deň paýlaşyp bilýänligimiz üçin şunýaly owadan ýerlerde, owadan sahnalarda çykyş edip bilýänligimiz üçin öz aýdymçy kalbymdan gahrman arkada gahrman terdarymyza tiýsirekden sag bolsun aýdýan goý olaryň janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, taçaklamyz hemişe şunýal dolup dursun, ýurdumyz parahat bolsun. Size de näme hemişe toýda görüşmek nasip etsin. Köp sag bol Aýjamal, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem dörejlik topalmyzyň adyndan size bir owazyňyzy hemişe bir toýlarda ýanglanyp hasam bir näzik bolmagyny, mahmal bolmagyny arzu edýäs. Goý toýly günlerde duşmak nasip etsin. Gymmatly wagtyňyzdan biz üçin aýryp geleniňiz üçin hem ýene bir gedek aýratyn sag bolsun aýdýas, janyňyz sag bolsun. Mehman tomoşaçylar, şunuň bilen durmuş turalga satly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip gutarýas. Size bu gedek sanyny has täsirli bolanlar diýip umyd edýäs elbetde. Siz bolsa Türkmen Portal websaýtymyzdan daşlaşmaň, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Hoşda bolun.